Lewapda aýratyn meşhurluk bilen, has ussatlyk bilen ýerine ýetirilýän tanslaryň biri de çapak tansydyr. Oňa başgaça qarsak hem diýip adlandyrylýar. Çapak ýa-da qarsak sözi el çarpmak sözünden gelip çykan bolmaly. Bu bolsa elleriň aýalarynyň bir-birine bat bilen urulmagyny aňlatýar. Tansyň esas destur hereketleri hem el çarpmak arkaly ýerine ýetirilýär. Çapak tansy ýerine ýetirilende çalynýan dep kakular hem düýbünden ütgeşik. Tansy diňe denanlar tarapyndan ýerine ýetirilmeli bolsa, tansyň öz bolşylygyny emele getirýär. Ýöne käbir halatlarda begençli pursatlarda el çarpanyny duýmany galýarsyň. Diýmek çapak begenciň şatlygyny mysan hökmünde hem kabul etmek bolar. Çapak tansy qarsaky, çeppe qarsaky ýaly görnüşlerini öz içine alýar. Qarsaky diýmek hem çapak sözi bilen bir maňydaş söz bolup, ol diňe tansyň ýerine ýetirilişini dep kakuwlaryny tapawlanýar. Tansyň çeppe qarsaky görnüşi bolsa, tansyň hereketlerini çep tarapyndan başlanýanlygy bilen düşündirilýär. Sallanma. Bu tans türkmen tansynyň iň gadymy görnüşi bolup, öz bolşyly haýal dep kakuwlaryň aslynda diňe gelmeýler ýerine ýetirýär. Tansyň destur hereketlerini siňe seretseň, uň hereketleri ýadyňa salýar. Tansa ilki eller aşak sallar, soňra ýokary göterilmeli. Bileklere çenli guň ak ganatlaryny ýadyňa salýan ak ýeňçelerin giyilmegi, tansa guşlaryň ganatlaryny meňzeş hereketlerini agdyklyk etmegi, ýan gaýdanlanmagy tasdiklar. Sunoda inçemenlik bilen düşünýän halkymyzyň döreden çemçeli oýunlar hem öz bolşylygy bilen tapawutlanýar. Bu tansa başgaça kaşykly oýun hem diýilýär. Ýagny ol agaç çemçeleriň guýguşlaryny bir-birine kakyp, çemçe teslerine oýnalýar. Bu tansa oýnamak üçin 4 tan agaç çemçe gerek. Her elle 2 çemçe taklanýar. Bu oýun hem Lewap welaýatynyň ähli etraplaryna durlyça ýerine ýetirilýär. Bu tansyň ýene-de bir aýratyn tarapy hem yerli ýaşaýjylar tebigat bilen baglylykdadyr. Bu tansy derýanyň tolkunlaryny meňzeş hereketleri, aýlawly ýagny derýa akawalaryny ýadyna salýan hereketler görmek bolýar. Bu synlaýan toparyňyz Saýed etrawynyň çapak folklor topary 1980-nji ýylda Bereket Daýhan birleşiginiň Oba medeniýet öýünleri, türkmeniň iň gadymy milli däplerini, tanawaslaryny, aýdymlaryny, toý aýdymlaryny, tanslaryny öwrenmäne, höwetmen mamalarymyzyň gatnaşmagyna döredildi. Bu topar döredilen gününden märi Türkmenistan döwletimiziň içinde de, daşary döwletlerde de üstünlikli çykyş edýärler.